Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 20 avgust 2024 ýyl. Habar berilişine göre ertir ýagny 21 avgustda biziň kardeşimiz Merdan Muhammedow ýagny şol Türkiýe Respublikasynyň ýagny gaçakçylyk ýoly bilen bir kanun ýagdaýda Türkmenistany äkidilen biziň kardeşimiz Täze Türkmenistany gurucularynyň iň görnüklileriniň biri 4 ýyl ýarym bäri halkyň öňünde öz pozisiýasyny, ýurdun ýagdaýyny, döwletiň gelejegini nähil etmeli, nähil gurnamaly, tarihde näme bolup geçdi, gelecekde näme garaşýar, şu zatlary ýygy giderli halkymyza düşünürip oturan ýaş talantly sosiolog ulumly ýigitimizi ine aramyzdan oğurlap alyp gitdiler Türkmenistana. Bunun netijesini näme üçin äkidildi, kim äkitdi, soň çözülşür, ýöne ertir. Türkmenistany ýagny Aşgabat şäherini Proletar raýonyny öňkü köni ady bilen şol suud edişlik diýen, suud diýmän, suud edişlik ýagny jenayetkar hökümet diýip özüni atlandyrýan, hökümet diýip atlandyrýan jenayetkar topor inni şu Merdan Muhammedow erti suud etjekmiş. Şoňa Merdana ýüklenýän günäň ählisini şol özüni hökümet atlandyrýan jenayetkar topor inni alaýyk 32 ýyl bäri halkymyzy edip gelýärlerdi. Şol haýsy maddadan agda, haýsy maddadan tut, haýsy jenayet agdap geç, şo hemme jenayeti edip oturan şuň kun özüni hökümet diýip atlandyrýan jenayetkar toporyň günnelik ýüzlerçe, müňlerçe edip oturan jenayeti. Enni näme bar şutaýdy? Meniň aýtjak bolýan zadym, ýurtdaşlar, men size göni ýüzlenmekçi. Erti şolaryň halkyň üstünden gülüp ýagny konstitusiýany aýag astyna taşlan özüni edip bilşim şu diýip hökmerawarlyk sürüp halkyň depesine şanyp döwüp oturan bir jinnek ýaly bir jenayetkar toparyň halkymyzy aýdynlygy, döwletimizi uzak menzillere alyp gitjek ýigitlerimiziň biriniň üstünden jenayet işini açyp siyasi oyun görkezmekçi bolýar. Bu arada kän gurrun etdik. Geçen kaýyň dowamyny durly adamlar, kardeşlerimiz, ýurtdaşlarymyz ýanky bir kommentlarda öz çykyşlaryny, öz pikirlerini aýtdylar. Indi şuň men öz jemleýiji pikirimi öz adymdan aýtmakçy. Öz adymdan, ýalňyş düşünmän, meclisiň adyndan da, Milli Haratet Komitetiň adyndan da, öz adymdan halmara söýün bolup size ýüzlenmekçi. İlkinji nowatda men ýüzlenmekçi bolýanym öz dogduk depem kızlar bodan halky. Meni şol deputatlyk derejesine ýetirenem, şäheri hakim edip saýlanam, öz ykbalyny maňa ynananam. Şol meniň dogduk depem göbek kanun dökülen topragyň halky kızlar bodan ýylaty. Indi men ýeri şuň kun size göni ýüzlenmekçi bolýan. Siz meni hormat goýup 3 adamyň arasyndan 2 sany kommunist, menem şol döwür 9 klas bilimli resmi ýagdaýda Halmurat söýüni saýladyňyz. 2 tapgyrda. 7-nji ýanwardakyda aňyrky haramhor hökümet ýygyny depip Almanlar 49'da 749'da 9 edip görkezýär. Faktiski bolsa ýam 60'dan geçen eken maňa saýlaw komisiýasynyň agdalary aýtdy. Ondan soň şu 2 kommunistin biri çykdy, onuň men şu beýlekisi bilen garşylyklaýyn galdym. Ikinji gezek ses berlerine halkyň siz meni 80'den ýokary 90'a goly prosentde ses berip meni özüňize deputat saýladyňyz. O saýlanmagyň emmasy bar, emesi bar, gözbaşy bar. Şäp men şu şäherde doglan çagy
Şol şäherde ululan oğlun. Şol şäherde siz bilen sizin hemmäňiziň toýuňyza ýasaňyza den gatnaşyp meni bir şäheriň bir ýaşaýjysy hökmünde ýaşap beren adam. Şol owan sana uğradylan oglanlaryň keç ykbaly Türkmenistanyna bir şuraya ýetýärdi öwretdi. Şol oglanlary hökümet okumagyna gerekmejek urşa uğratdy. Men onu şol döwürem gazetlerde de çykyş edende bardy, siz onu özüňiz öwülýän. Kızlarbat raýonyň şäher bilen raýon bilelikde 246 ýyl şol urşa gatnaşan. Şolaryň 13-si wepat boldy. Bilemek näçesi ýaraly bolup geldi şuň kun hakydamda da. Ýöne şol oglanlaryň hemmesi urusdan gelenden soň köçe taşlandy. Bulara şol 83-nji ýylda berilen ýeňillikler var Sovet ministri tarapyndan. Şol hiç bir öpçen edilmedi. Aýsy edaraň kapysynyň marza aýsy başlygy ýurtda men seni uruşa uğradamak bar götür ustaydan. Kim uğradan bolsa şondan talap etdiýdi. Ýerde oturan şol aramdada ýol başlar. Hemmesi bir dälikden. Aşgabatda aksam şeýle, oblastda aksam şeýle, raýonda aksam şeýle, şäherde aksam şeýle. Ondan şular ýaly çykkan ýagdaýda oglanlar bilen duşşardyk. Täze bayramçylygymyz var 23 fevral, 9-njy may. Garaç bir ýerde ondan şu Owganystany uruş utarıp çıkarılan günümüz var. Oglanlar ard ederdir şu bir ucupyzy ýeňiliklemeden alyp bilemde Galmurat kömek etdi. Hemmesi ne edildi, onu siz özüňiz bilýäňiz. Wepat bolan ýigitlerin ählisiniň ady, köçeleri dakylly iki ýigitimiziň ady. Biri Meretgelli Garaýew beýlekisi, şäherde dakylly, ol beýleki ýigit Hojagala owasyna oňa ady mektebe dakylly wepat bolup gelen. Hiç birisi eýesi ýa innegsiz galmady. Kızlarbatda wepat bolan ýigitleriň maşgalalaryna şol sany bütün Türkmenistan boýunça wepat bolanlar 370 wäsiniň 330 wäsiniň maşgalasyna bir gezeklik kömek diýip Niýasyň bokurdygyna basyp şol döwrüň puly bilen 10.000 rublyň bir gezeklik kömek alındy. 10.000 rublyň şol döwür 9.700 rubly 6-njy model ýa 6-njy wypuska jogly düşýär. Ondan sonra enatarlara teklif ettim. Pul almaňda pulun maşyna alyp, soň maşyny ýa nakıjylar sorar, o agasyny ýadyna salyp ýa-da şol satsaňyz meni bazarda şol döwür şu maşyn 3 hissesine goly ýagny 25.000 rublyň satylýardy aşgabatyň jygylygyna. Haýsyn etseňiz hakyňyz we ýygyna galyn oglaryny öýerseňiz ýa özüňiz sorsaňyz diýip enatarlara teklif etdim. Şu maşylaram şol döwürki premier ministrimiz Türkmenistanyň premier ministri Ýan Ahmetow kapysyna baryp şonu talap etdim. Başda haýyş etdim. Ýok, maňa bar berilýän bir ýylda 500 maşyn Türkmenistanyň men 330 tan 35 tan maşyn berip biljek geldi. Onu men şonu aýtdym. Ýan Ahmet sen öz çağan golaýyndan bir urşda boldum şotaýdy. Ýok. Enne şu halkyň çağrı şotaýdy, wepat boldy. Sen sana geljek 500 maşyny aljagym, ýene zawsklat, zawmak edara başlygy ýa ene bir kommunist edarada oturan ýa ýol başy. Onu ýene de berdim. Garyp maşyny galjak haýsy bir alypdy. Sen şonu berseňem berersiň, bermeseňem ene ýigitler alyp men köçe çykýan idim. Ýok, bolýa, men çözelip meni owadaş diýip maňa owadaş diýip bizlenerdi sebäp Kızlarbatyň Pyrnuwar owasyna doglan adam. Ene şeýdip şu meseleniz çözüldi. Ähli wepat bolanlaryň öýüne bütün Türkmenistan boýunça ýa pul ýa da maşyn aljak maşyn aldy. Şol men özümde insanlyk hem garajdarlyk borjum diýip düşünýän şonu hem men ýerine ýetirdim. Soňra siz şäherde açlyk başlaryny ýa-ni 90-njy ýylyň ahyrlaryna ýam geldi de ýemit ýetmezçiligi we hatda şu aýna para şogam ýok, bolja ýadymda salsaň.
Siz ýygnaklyrda men talap edip başladyňyz Aşgabatdan, Niýazowdan, ýygyň ugradyň biziň deputatymyz goý bize gelsin şäherde ýol başçylyk etip biziň şäher häkimimiz bolsun diýip. Men otak haýşat gidem häkimligi. Siz çagyrdyňyz. Seredin dinlen şol döwrüň deputatlarynyň şäherde eden çykyşlary bar, şonu görün. Siz çagyrdyňyz bilen Niýazowyň eline boldy. Näme üçin? Men şol deputat taýlanamdan ta şol 90-njy ýylyň oktýabr aýyna çellik şol Aşgabatda ýaşlar bilen iş geçirdim. Sebäp men ýaşlar komitetinde bolumsyn. Gör wagt näçe institutlarda, näçe tehnikumda, ol uniwersitetiň her bir ýanky bölümlerini kärler boýunça duşuklar geçirildi, ýaşlara düşündirildi. Ýanky şol 91-nji ýyla, 90-njy ýylyň 91-nji ýyla geçiren ýylda para peşkeş diýilen zady ortadan aýyrdyk dolu diýip aýtmaýyn. Ýöne şol köp bölegini alınma diýal etdik. Studentler bilen bile gürleşip. Bilen ýatak jaý durmuşy ýanky şerti. Bularyň onsoň şol döwür iýmit durmuşy ýaşerti. Şolaryň hemmesini Aşgabatda ham ýaşlar komitetine günnelik oturup çöderdik. Ýanky bir şol ýaşlar komitetine gelerdiler okuwdan soňra. Soň ýökelikde bu zatlaryny çözüp bilmejegim Niýazowa teklip bilen çykdym. Türkmenistanyň ýanky studentler soветini ýa-da studentler şurasyny döretmek barada. Şol şuranyny döretdik. Ýöne onu Niýaz Harmuratçan sen iýsin kän bolýa ýeközüne başartma şol prezidentiň gapdalyny döredäýil şol ýemani gurumany. Soň prezidentiň gapdalyny döredildi diýsen beýlekeleri de abay siýasat bol. Şol studentlaryň eden talapyny haýyşyny hökmen kanagatlandyrarlar sebäp on gapdalyny prezidentiň gapdalyny dörediler diýen ady boljak diýip meni ynandyryp bildi. Ana şoňa menim bolýa olar ýaly bolsa gel onu goýsyna delli. Onun ol özüne şol şura başlygyny studentler tabiatının başlygyny bir en aýja owadan bir gyýdy hödürledi men edim ýoksa separataj o bolmaz diýdim. Onu gyýdyň başarjak işi de studentler hereketini gyýjak ony diýişlemel oňa diýdim hana bir ýeride goýaly diýip dört goly familiýasy şumal ýadymda Maradar ene şonu goýdum. Internasionalitetke. Olam 3-4 aýdan soň biziň diýany işlemede owan hereketini ýaşlary sırtyna urdy-da Niýazowyň öňüne ýazylyp ýatdy. Niýazow şol 90-njy ýylda bolsa gerek şonu ýanky Türkmenistanyň tebigat ministri edip goýdy. Olam bir toýda arapdan içip doýup sapan satýady ýa-da ene men Türkmenistanyň gelecekki prezidenti, indiki prezidenti men bolýan. Onum Niýazowa ýetiripdirler, şondan görüm boldy. Ene o meselede de ýaşlar meselesinde de Aşgabatda şunu edip ýörkem sen gyzlar bolan halky çagyr sen gitmesen bolanak diýip ene meni şotak uğratdy. Yurtdaşlam, ogudaşlam. Ene oktýabrda geldim 90-njy ýyldan ta Atalýançam 90-njy ýylyň may aýynyň 20-sine çelli gije güni ene şäheriň aladasy şäheriň ýaşaýjylarynyň iýmit üçinçiligi, suw üçinçiligi, saglyk üçinçiligi şonu siz özüňiz gördüňiz, bilýäňiz näme iş edilen bolsa şol 15-20 ýyllap gurulman ýatan harabada duran keselhanany galdyrdyk, 200 adamlyk poliklinikany gurdurdyk, nasos stansiýany gurduk. Hemmesi kwat men döwrümde bol, onu özüňiz bilýäňiz. Gyzlar wadyň gören zady däl, ene Han Ahmedy basyş edip 500 sany Vietnamly işçini Aşgabatda jaý gurup beren işçiler gyzlar wada getirip 6 aýda şol ýanky obýektlaryň üçünden gurdurdy. Doğru ýöne gyzlar wada ýygyp topup beren itaga almady, olar şo Koreýler, Vietnamlar ýene ekenne. Noş bolsun. Ýöne olar şo balnesany, poliklinikany, nasos stansiýany 30 ýyllap suw görmedik, 40 ýyllap suw görmedik. Şäheriň ýylatyny sowletdik. Birdäl onlarça köçäni asfaltladyk. Birinciden şol wepat bolan ýigitleň
köçelere adyn takmak, şo köçeler tertibi getirip asfaltladyk. Şolarda klumba goýduk, bag ekdik. Şol köçäň orundaky garry gurty güýji ýetmän ýaşap beren adamyň jaýlaryny suwap berdik köçe gelşikli bolsun diýip. Soňam toý tutup sadaka berip, şol ýigitleň adyny takdyk. Men näme aýdýan şunu size? Şuň kinesil belki bilýänler gyzlar batdakly, ýöne men deň duşlar hemmesi şu zatlar gördüler. Ýurdun 4 küncünden adamlar geldi. Şo biziň açýan köçelerimize gelip taqdim etmek üçin, baş egmek üçin şol ýigitleri. Ýadygarlyklar dikeldirli. Birinji mekdebiň öňünde, birinji mektepde wepat bolan 5 tane ýigitimize goçu diýip ýaşulymyz bardy gyzlar batdy. Ussa ýanky kerpiçler, çana şo kerpiçden ýadygarlyk galdyrdy birinji mekdebiň öňünde. Öýdi. Şolar ýaly adamlarymyz bardy gyzlar batdy. Zavod Saravesi, Mikhail Saravesi işinden ayrılmak için zavodun işgärleri staşkadan iş taşlayt eden şolun içinde oturan Halmurat Söyün sizin deputatyny. Men şolara soňuna çeldi durum diýip aýdyn, ýa şolaryň arkasynda durdum. Onu Moskwa belläpdir, gömen çykdym gitdim şota biz özümiz ýerli halkdan ýolbaşy belläp bilýärdi. Soň ATP 2007 bar Avtopark gyzlar badynky. Oň başlygy Olum gyzlar batdylar, o etçegin edip aşgabatda keyip çekip beren adam. Onuň hanysy gömün çekdiňiz. Men şo taýda siziň staşkaňyzy hem gurnadym hem içinde boldum. Onuň şo gowulýan. Soňra bir topar karhanalar bar. Olary beýtdik. Ol gyzlar badyn ol öňkü uçylşy diýip saklap berenimiz bar. O taýda okuyan adam ýok. Ýöne şoň jaýlar boşdur. Şonu Aşra Taýip diýip şol döwür ýeni senagat ministrimiz bardy. Ine şo bilen gürleşip ol öz Aşgabatly ýöne onuň alan gelini gyzlar batly bolansoň men oňa diýen zadym sen ente bizden gelin alanyň üçin galyň töläňek şoň üçin şoň ornuna bize 200 adamlyk 200 maşin goý şol tekstil işläp bilýän jorab örýärmi näme diýärmi başga ýüplük çykarýarmy sebäp gyzlar batdy şol döwür 860 adam hasaba alındı iş birresinde. İşi bolmansan, yaş yigitler ve gyzlar okuw bilimli. Öýüne otur. Dokmaçylar dokma dokýar, ýöne galanna iş ýokdy. Ine şol real kyn şertde ýaşaýardyk biz. Ýöne gyzlar bat özüni alyp çykdy. Bütün oblast boýunça şol döwür. Bütün Beýlektaş töwerekdäki raýonyň adamlary gyzlar batdan harid alyp giderdiler. Ýadyňyza salyň. Oğudaşlar. Şo zatlar näçe mümkin boldy? Halmurat Söyün aşlyk çekip niýatdan ýaka tutup hasaba soran üçin boldy. Ya geldi. Ýurt iýmet çörek tapmaýaka size Kazakstanyň islenik eti getirdi ýady. Ýadyňyzda şu. Gara gyýsgaça aýtsa men size utandyrmak üçin ýa size gazalat bermek üçin aýdamak oğudaşlar. Men siziň öňüňizde hem bir adamın berja yetmeli ähli borjyny etdim. Ya etip gelýän. Deputatlygy 5 ýyllap saýladyňyz. Inniki 35 ýyl bolýar. Ýöne men şol borjymy şuňa çeli ýerine ýetirip başardygymdan, güýjümiň çatdygyndan, aklymyň ýetdiginden. Ýeke ýerde şu geçen 34 ýylda men size iýgennimmi? Ýa size bir zat diýip haýyş etdimmi? Kömek soradym. Pul diledimmi? Ya sizin hakkınızı yedim aydın birin öňe çykyn. Halmurat sen hakim kan ya deputat bolandy şu zatlar etdim. Inne wagty geldi. Kaýmandan ozal halkymyza şamçylar bolup hyzmat etmeli ýigitlerimiziň biri Merdan Muhammedow. Hani idenekledip Türkiýede ogurlap gitdiler. Ogurlap gitdiler. Türkiýe şoňa ruhsat berdi. Ogurlap akdylmagyna. Hiç şeylip yeke ýerde berdi. Kanuny berja edilip ya kanun nukta nazardan uğralınıp edilen işler bir cinayet. Şoň üçin aýdýan. Şol ýigit sizin ýurtdaşlar oğudaşlar sizin özüňizde çağalaryňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklaryňyzyň gelejegini üpçün etjek ýaş nesiliň iň uly wekilleriniň biri. Şoňa erti suud ediljek. Siz beni başardyňyzdan goradyňyz. Arkamda durduňyz. Men onu ýok diýemem.
2 ol yamanlyk ederler o döwren bardy ýöne. Süraksaklyk bolmaz diýilen şular ýani bizde bir pahim var türkmenlerde. Men şondan uğralýam. Ol aksaklar aksaklygyna gider. Sürüň ýyda görseň şol aksaklar sürüň öňünde bolýandyr da. Ende şol halkymyzyň aksaklary in nejisi şugun kun halky tersine urdular bol olany halkyň öňünde ýa depesinde hani ýol başy bolup otyly halkymyzyň depesine şanyk döwýär. Ende şugun kun men sede ýüzlenýän. Gollaw gerek. Kömek gerek. Öz geleceğiniz üçün, öz hakykyňyz üçün şu gorkyny bir ýaňa taşlap, eger bar bolsa şo gorky bir ýaňa taşlap, öz hakyklaryny çykyş talap edip çykyş edin. Sizde bara tejribe. 90-njy ýylyňky, 91-nji ýylyňky, 92-nji ýylyňky men ýanyňyzdadym şol döwür. Ýöne arman aradaş bolýa, men hemme ýollam ýapyp şuň kun men düýün. Men şu tak gelimde Ýewropa 2 ýyldan gelýän, oňa şeýle tejribeler, halkym biraz özüm tutar, ýurda dolanan şu döwletlerde görýän zadymyz, biz döwletimizi ornaşdyran diýen niýet bilen geldi. Ýöne bolmady. 29 ýyl geçdi. Gyllarbatda 4 agam mensiz jaýladylar şu geçen ýyllarda. Ya şu 10 ýyllyklarda. Ýeke gelip men ezilerini, peslerini görün adam yoktur. Türkmenistan'da ilkinci jaýy elinden alınan, emlägi elinden alınan ýolbaşy ya deputat ya niýaza garşy duran adam men 92-nji ýyl. Şu güneşel men şol halkaýdym. Sonra 92-nji ýyldan ta 95-nji ýyl 3 ýyllap Orsiýetde şo gaýyn önümiň ýaşaýan owasyna 5 maşgala bolup 18 kvadratly metrde ýaşadyk. Atylyp çykandan soň. Gözüňize getirin. 5 adam 18 kvadrat metr. Yatak jaýyňam şol, naharhanaňam şol, hemmesi de şoň üçin. Men naladym, ya haýyş etdim, ya kömek soradym. Ýok. Çağalar 92-nji ýylda, 93-nji ýylda mektebe gidip bilmediler Orsiýetde. Näme üçin? Sebäp gyş egine geýeri ne aýakkap, ne eşik bardy. Men haýyş etdim, sizden kömek soradym. Ýok. Atylymda siz arka durduňyz. Keselhanaň howlusy näçe güllep kynzap durdy halkdan ýa. Men minnetdar sizden hemmäňize. O men şunu berilen gany soňra ýene 3 ýyllap ullandylar keselhanada. Ýöne bu zatlar men ýüregimde ýazylygydyr. Şuň kun size ýurt tutýan owadaşlar ýeri geldi. Sizem özüňizi görkezim. Özüm üçin haýyş edemem. Sizin öz geleceğiniz üçün haýyş edýän. Meňem ýaşamanda bir çene bardy. Öňkü ýal gyljyn gynyndan çykaryp ol hemme ýere ýetişip oturan hal murat ýok. Ýöne etmäge şu işler berja etmäge urumyň çatdygyndan algyp ýöne ştaýda şuň kun şol bir güne saklanan tutulan ya erti sud ediljek ýerde arka durmak gezeňiz geldi owadaşlar. Men familiýamy ötküdip söýün fadyny aýryp Gyllarbatly diýip goýdum ýazakam. Halmurat Gyllarbatly menini. Sebäp şol göbek ganyny dökülenýär şol. Bizim hemme ölýümiz şol gonamçylykda garşyp ýaty. Bize paýlaşary, bölüşary, agdalaşary zat ýok. Ýöne içimizde bar, wezipe para şol özün bilen diňe men ýaşamal galan daşyň gatysyny ýyzynip ýaşap görün haramdadylar bardy Gyllarbatda. Olary men hemmejin aýan etdim, aýdyp berdim, wezipesinden çykaryp goýdum. Ola halk bilen işil gatnaşyp bolmadyk adam halkyň depesinde galgyma haky ýok. Şuň kun men sizden etjek haýyşym hökmen in aýaga galmaly.
isleyen zadım. Kızlarbat elmeden baydak ýaly şäherdi. Özüm revolüsiýon şäher. Şo baydagy elden gaçyrmaň, elden düşürmäň ogdaşlym. Ol sizin garşyňyzda duran zat o dağ diye, o depede ýok, depeçede ýok, ol çukurdan pes aşakda ýatan bir insanyň iň pes görnüşi. Men agzym ustaýdy hapalamaýyn. Ýöne bilip goýun. Şu kızlar batda siz birini şu bir pes dereceli görýän bolsaň, şol hökümet diýip, ýa prezident diýip, ýa plan zat diýip özüni atlandyrýan haramzadalar şoluň dyrnagyny da degen ýa basan ýygyny da. Enese netije çykarmaly. Şonu aýdaýyn. Erti 20 awgust tut boljak. Siz kızlar batdan Aşgabatda bararmysyňyz, barmarmysyňyz, baraňyzda siz göýbeljekmi şähere? Ya ýoluňyz beklenjekmi? Şoň üçin erti şol bir kanun jenayetkar topar var hakimeti basyp alan. Başta niýaz, soňra Gurbanyň özüne ýanky alasamsyk oglu bilen. Şular tahtdan düşýänçe ýa düşürilýänçe günnelik görese başlaýar. Dinusyz görese. Dürli aksiýalary, boyun egmedligi, iş taşlaýşa, islenlik iş edip bilersiňiz. Şolara garşy. Ertiden başlap, men sizden etçe haýyşym, şo kızlarbadyň içini lerzana getirin. Şolara garşy çykyş edin, hakimliň öňüne baryn, milisiýanyň öňüne baryn. Kimdir olur? Kim sizin garşyňyzda? Şol milisiyada gulluk edýärli asly kızlarbatly bolsa, olaryň bilip goýsun. Erti olary garaşýan jeza gaty agyrdyr. Gylyjymy gyýyndan çykarymdan soň men ýygyna salmaýan şol gan görmän. Ona maýdyň. Bilip goýun, öz halkyňyzyň garşysyna bir ýerde çykyş etseňiz, polisler sizi degişleýär mahkemeler. Başyňyz ölümli, malyňyz talaňly bar. Ertiden başlap. Merdan Muhammedow ine şol sizin iň soňky geçen ýa bökün ýa çydan gyzylçylykdan geçen ýeriňiz boldy. Bolly indi siz bilen gurrun gutordy. Siz bilen diňe söwüşmeli, uruşmaly, gyrylşmaly gerek bolsa gan nokmaly ýa gan almaly. Şonu men aýdym. Şu. Şoň üçin o wagtdaşlar indi size ýüzlenýän sizin üstüňiz bilen bütün halkyma ýüzlenýär. Herekede geçin. Türkmenistanyň 60 tane raýon riwaýetine köňek söz bilen etrap bar bolsa 60-tyny da çara geçin. Her gün, her hepde, her aýta şolaryň ýogyna ýanylýançy. Bir günlük çara dälir, men düşünüp otyn. Bir günni alyp bolmaz. Ýöne 60 tane etrap bar bolsa 60-tyny da şu tüsselap ot çykyp, ýalyn çykyp dursun, han görel şolar nädip öçürýär, nädip halkyň öňüne geçýär. Geçäjegim bolsa, size yarag senetler şo yarag bilen özlerini ýok edin. Ursat size. Men şonu kanunçy hökmünde aýdym. Size yarag senetler şo yarag bilen özlerini ýok edin. Size pyçak senetler şo pyçak bilen özlerini ýok edin. Size yumruk salynsa size iki yumruk bilen özlerine jogap berin. Düşýärmi? Ine olar hiç kim, olar kanunyň daşyndan, çäginden çykyp 32 ýyl ber sizi eşek ýaly ullan, gul ýaly ine mezur etdiler şu durmuşa. Geleceğimizden yok, hiç birimiz. Sizin diýmän, bizim hiç birimizin geleceğimiz yok. Ene şeýle, ogadaşlar. Ene şu taýda men Balkanymyň ýylatyna ýüzlenesim geldi. Nebitde alşylar. 89-njy ýyly görkezip belleňiz, ene päline nazan bir topar meslegine çyda bilmän türkmenleri doğduk çöwürip etjegini edip beren ermenleri bir gijede nämetdiň. Ene amçyn şu zatlar şuň kun şu haramzada hökümetiň garşysyna edip bolanak. Ya sizin Türkmen ruhuňyz öldümi? Ha? Näme boldy size? Men sizi tanap bilemem. Hani bir şunu aýşardyp elini gyrjoýuna edip beren türkmenleriň nesli nerdesin? Hani bir göreşlerde pehliwan bar, garşydaşyn pylçap ýere uran ýigitler. Näme üçin şu haramzadalaryň depäňizi göterip berýärsiňiz? Hani sizde utanç, hani sizde namus? Wagty geldi. Çykyn köçe talap edin öz hak hukuklaryňyzy. Şu ýerde aýratyn, Nevtan
yankı vilayet mi, şehir mi, polisler var, prokuraturası var, mehkemesi var. Size diyen, şu halkın karşısına yekece hareket edip bir adamı türmeye bassanız, başınız ölümlü, malınız tarlanlı var. Şunu men size söz veriyorum. Sebepsiz hetten aşıyağınız. Siz pikir ediýäňiz, o biriniz türme sakçysy bolup ýörsiňiz, o taýda ben neler ýenjip, beýlekiňiz polisi işlän bolup, üçüncüňiz gaýda duran bolup, dördüncüňiz ýene bir zat, o ýalan töhmetler bilen adamlar suud edip, sizin tek çekçek cezanız bardy. Näme üçin begejik türmäge basdyňyz? Ha? Internasionalist eser bolan üçinmi? Halmuradyň Balkan boýunça orunmasary bolan üçin basdyňyzmy? Näme günäsi bardy? Sizmi entäp durup, şu jenaýata gatnaşanlar hemmesi burnuňyzdan ýyklygan getiren men entäp ýurda bary. Barmasam şu sizi etjek adamlar bar eýem taýýar. Balkanlylar men size Nevit dağlar hem Krasnovodsklar ýaşak adamlar. Hemmäňiziň eýem spiseňiz taýýar. Ya hasyl halka tabyn bolup sesini çykarman oturursyňyz, belki şonu halk siziň günäňizi ýeňilleşdirir. Belki ýöne eliňiz halkyň ganyna bulanan bolsa ýa boýulan bolsa, size geçirimlik ýok. Boýnuňyzdan daş atyp, goý kasby deňden atsalar, balyklary ýym bolarsyňyz, haramzadalar. Sizmi şu halka görkezden jebiriňizi, jepaňyzy, görgüýüňizi, azaryňyzy, jenaýatyňyzy halk on edip siziň saçaňyza salar. Şonu men size aýdýan. Şunça gezdim, dilim diýişläp, şu dödeleri, bolary akylyna aýlanar, bizden bir millet, biz bir halk beýdip beýrek zulüm etmediler. Şun haýsy bir elläňde aňyrsyndan dogan garnaşyň çykypdy diýip hemmäňiz ýok edilersiniz. Doganam ýok menne garnaşym. Şeňmi? Şu adaletli mesele gelerine hiç kim ýok. Şoň üçin aýdýan men size. Inni Türkmenistanyň tutuş halkyna ýüzlenýän şu taýda. Her bir vilayetde, her bir etrapda, her bir şäherde, her bir owada günnelik, hepdelik çäre geçin. Çäre nämeden bar? Şol haramhor, jenaýatkar, özüň hökümet diýip atlandan haramzadara garşylyk bilen islenik sabotaj etme hakyňyz bar. Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden insan hukuklary barada deklarasiýasynyň preambulasyna ýagly girişinde ýazyldy. Ähli hak hukugy elinden alınan milletin gozgalyňa galmagy haky bardyr. Eger şu taýda sorak ýüze çykýardy. Şu men aýdýarlym ýalan bolsa, aýdyň haýsy hak hukugyňyzyň hiç bolmany biri bir berja edilýän size berilen hak hukukly. Ýok. Diýmekse şonuň gözüm çykarsaňyz hem hakyňyz bar. Herekete geçin, bir günem durmaň. Hakimlikden öňüne barın, hakyňyzy talap edin. Gün bolup kowun solar, gitsin bellenen, nirden bellenen bolsa, Aşgabatda, gabur bolsunlar. Sizde näme yerli kadry ýokmy? Şol owany şäheri ýa etrapy dolanyrmagy. Ya o taýda ýaşaýan adamda kem akylly Aşgabatdan bellenenler o aňryň akylyň aňrybasmy? Beýle bolýan bolsa näme üçin 32 ýylda Türkmenistan tozak gal, näme üçin gurulanar? Bir zat gurulýan bolsa şu Aşgabat ýa-şoň töwereginde. Ýöne bir alyp tanap teredik görün. Aşgabatda näme önümönýär? Halka bahwitli. Ya döwlete baýlyk getirýän, şoň hasabyna şäher gurulýar ýa owdallanýar ýa bezek berilýär, ýa adamlar aýratyn ýaşaýar diýerler. Türkmenistanyň ähli baýlygy 4 etrapda, 4 vilayetde, Aşgabatda işlet ýok. Şonuň üçin sizden haýyş, sizin geleceğiniz öpçün etçek ýigitlerimiň biri Merdan Muhammedow. Şonu halas etmek üçin, azad etmek üçin talap edin. Ertiden başlar mene 20 ýeri nähil terzde şolary garşylyk görkezýän bolsaňyz özüni hökümet diýip atlanýan jenaýatkar topary hakyňyz bar. Eger şol haramzadalar aýdýan bolsa, Halmurat Galatay diýe yalan sözleýär, sizi döwletiň garşysyna, konstitusiýa garşysyna çagyrýar diýse, ine şu taýda otyn. Gelsin meni suwda bersinler. Ýöne gelmäkäler şu Ýewropa çykmakäler özleriniň kanuny ýagdaýda şol wezipeleri eýelep oturandan bir suwd etsinler.
Şondan soň bir zady menden talap etsinler. Şonu bilip ol haramzadyly buzulup ýaty. Dep gelişleri bir kanun, oturuşları bir kanun. Halkyň depesinde o edip oturan jenaýetlaryň hemmesine jogap bermeli. Siz şonu düşünüp bileňiz, ýurtdaşlar. Olar jenaýetkär. Men aýdýanym galat bolsa, näme üçin men 32 ýyl ne ýurdun öýne 29 ýyl ýurdun daşyny, ýurdun içinde bilen alan diýem. 35 ýyl bolup bary. Näme üçin men suwda beren aklar Ýewropada? Ha? Näme üçin merdan sowrup akdiýalar? Ahal murady suwda beren ak ýa saparyklymy ýa ogul nur çaryban ýa ýene beýleklik kardeşlemedi. Näme üçin? Hep bilýärler. Bu döwletlerde kanun işleýär. Kanun işleyen döwletde olan hırı yok, sırtı yok. Jogap berme, talap etmäge biri. Emma Türkiýede bolýan eken. Adam sowdasyny edip bolýar. Birinji adam derler, merdan otak, ýurdu, şular ýaly bir kanun ýolundan uğradylar. Ýöne, ozalam aýtdyk, häzirem aýdýan, ýene daýdar. Merdan Muhammedow şu haramhorluk ýuwutjak süňkü derler. İtem bir sıçıbilecek sünkünü ýuwdýar. Ya, bular inni gönü ýoly büdürecek daşyny tapdylar. Şonuň üçin ertiden başlap her bir ýerde, her bir adam öz mümkinçiligine göre garşylyk görkezmeli. Başarsaňyz baryn hani haýşe diýen adam barynda ýa-ni bir hakimlikle öňünde garşylygyňyzy görkezin. Gün bolup kown şolary. Başarsaňyz polislere aýdyn siz bir kanun saklayan gün bolun stadyum. Suratı sürümde bizi uğradın videolarını. Hani gazaklar edip otyra. Ne ettin derler şolun eyam polislerin hem mehemesinin hem prokuraturasının hem eyam sırtına su koyuldu. Sebep halk suratı düşüp sonra ayan edip başladı. Şanın mı? Ne yapsın Türkmenler eden ha? Elimizde hem telefon yok mu? Var da 20. yıl edip otyrdınız da. Ne mi birden sussunuz peselli. Hani Türkmenin gayrati? Görkezin önüne. Ertiden başlap. Bir din usul görüşdir, bir gün bilen tamamlanlar. Ta şol haram rejimi tahttan düşüp suda çekkençek sudatlar dowam etjekler. Ola bilen inni gurrun oturdy. Ola bilen diňe uruşmaly, söwüşmeli, dikleşmeli. Haýsy forma dediýän bolsa. Şo tak ýygnagy barma gaýratyny çatmaýan bolsa haýatlary ýazyn, gün bolun diýindi. Ha? Başarandatmy? Ya şol bolup geçýän zatlar surata düşüp uğradın bütün dünýä jar edeli. Bolanakmy? Bolýar. Ýok, onun biz başaramdak diýsen, hani Türkmenistanyň gelecekki hazinasy bar. Şoňa pul kömegin edin. Oňa da gurbuňyz satanakmy? Onda siz kim? Size gerek gelmi gelecek? Siz çağırın, aktyklaryny aladasy bilen ýaşamak niýetiňiz barmy ýa ýokmy halk? Şonu men sizden sorama hakym bar. Şoňmy? Eger men sizin öňüňizde deputatlyk borjum bar bolsa şu güneçel, sizde näme üçin halk bolup öz geleceğiniziň, öz nesiliňiziň, öz döwletiňiz, öz milletiňiziň öňüne borç ýok. Siz kim onda? Dünsa para gaýdanda maňa ulama hoş ýakyna. Şoňmy? Ahlak ýok diýär halkda. Hemen şonu halk degradasiýa düşdi diýip aýdýar. Degradasiýa bilen ahlagyň ikisiniň arasyna tapawut ulum däl. Oğlum akılına nazlaşmanın bir forması düýbene ýa-da degradasiýa öyle adam hiç zatda başam çıkarnak edesem gelen at. Ýöne ýene de siz halk sizden önünler ýaşamaly oturýar. Siz bolýa enni ne edip ýaşaýan bolsaň ölüp gidýänçe oturun. Şo taýda tülüňizden çykma. Ýöne çağılaňyzy eline çekmäň. Şonu aýdyň men size. En son yüzden başdan bir su içe. Men en bir ağırlıklı yerim. Men internasyonel eserlerimiz. Türkmenistan'ın şol Nagihan urşa gatnaşan 22.400 san ýigit bardy. Şolum 330 versi wepat boldy, 770 türlü formada invalid bolup yaralı bolup elsiz aýaksy ýurda duran. Siz meni özüňizi 90-njy ýylyň mart aýyna ýolbaşy saýladyňyz. Şu güne çeldim şu wezipany bir jaýa edip otyn. Bir ýerde sizin
bähbidinizi öz bähbidime çalşan ýerim boldumy? Ya sizin aladaňyzy etmän bir gije ýüzüm soğup sizden başga işler bilen meşgul bolan ýerim boldumy? Ya siz ýüz tutduňyzda men sizin ýüz tutan haýyşyňyzy ýerine ýetirmedik ýerim boldumy? 10 ýyllyklyň dowamyny sizi hemme ýerde baran ýerimde, gören ýerimde, duşan ýerimde sizin şol beýgana uruşa sizi bir kanun uğradılarını tasdik edip geldim. Size Moskvadan berilen yenilikler Türkmenistan'a hiç kim verecek geldi. Son üpçün eden kim? Son için sizin uğrunuzda giyecek ılan adam kim? Maňa ordenim gerek gel, maňa medalam gerek gel, maňa sizin sağ bolsuňyzam taňry ýalkasyňyzam gerek gel. Ýöne sizin inni öz halkyňyza, öz geleceğinize, öz çağılığınıza, aktıklığınıza hizmet etmeli yer geldi. Ben gece günlük oturup şu oylanyan, pikirlenyan, seyredip görýän, sanak görýän, şol urşu torunu 90-njy ýyly meselen biz 22.400 ýigit bolan bolsak, soň öýlenlik, ogully, gyýzy, aktykly, çoglukly bolanlar bar içinde. Ondan bu da tarapyň bar, giýegiň bar, geliniň bar, oň garnaşy bar. Iň ýakynlaryňyzy alaňyzda da sizin her biriňiz 90-njy ýylyň mer eýem 20 esse köpelliňize. 20 adam bolýan, birde. Näme üçin 20 adam diýip? Sizin täsir edip biljek adamlaryň sany pesenden 20 adam. Şol 20 kimiňi 20 köpersen 440 000 adam bolýar. Hemmejigim eýem boy ýeten, ýaşy ýeten, dünýäň o çetine bu çetine akyl ýetirip bilmeli adamlar. Ya öz hak hukugyny gorap bilmeli adamlar. Han aýdyň, siz nirede şuň? Ya diňe hal murada galmy? Sizin hak hukugyňyz goramak, geleceğinizi ya wepat bolan müjewir bolup oturmak diňe menmi? Ya siz nireden? Ýeri geldi. Indi şuň size diýilen ýani ýol başyňyz hökmünde. Şeýle. Ýeri geldi. Ayağı alın, herekete geçin. Sizin her biriňiz Türkmenistanyň 4 küncüne deň ýaýran ýigitlersiz. Her bir etrapda, her bir owada bardyr şol nähan uruşa gatnaşan ýigit. Şolaň maşgalasy özlerelip gidenem bolsa, şol ýigitler ýyzyna garyn ogly, gyzy, gelini, aktygy, çoğlugy, dogany garynnaşy bardyr. Bular hasaplandy gidip ýatan bir goşuna. Şeýle. Näme üçin hökümet şu güne çeldi, titrek geldi men adym eşdenden. Sebäp arkamda siz durduňyz şol döwür. 22.400 ýigit ýarag işledi bilýär. Niýazy töwüren näçe enesim dugla wagtyr bilýär. Ýöne men diýenim bolmady. Şol döwür. Indi ýeri geldi şu. Siz bir tarih çark pelegidir, aýlanyp dolanyp geçip dur. Şu kynçylyklardan hemmemiz den geçmeli kelme. Şeýle. Siz ýurduň içinde ejer görüp, o açlykdan ölüp, dermansyzlykdan ya beadalatçylykdan o çürak gitdiňiz. Men ýurduň daşynda watany baglap. Ýöne bir günem men sizi ýatdan çykarama. Indi ýeri geldi ýigitler. Ol eseriň buýrugy bilen owgana gidip harby kasamyna göpaly bolan ýigit bir başga ýöne dogduk tepesi watany howp astyny ýatyrka halk ýerinden galmaz edilen görnüşdeki siz inni gapdalyny seredip oturmak ýa şu halkyň içinde size meni kösenip oturmak size gelişjek iş dälir ýigitler. Men size şonu aýdýan. Ýeri geldi, wagty geldi, ayağa galyň. Indi menim gören sizin näme ukyplydyňyz. Şu güne çeldi men size ýeke çağırş etmedim. Öz hak hukugyny gorap köçä çykyn ýa talap edin diýip. Indi şu ne diýen şonu. Şeýle. Soňra ertesi gün ýa erteki gün ýurt üýtgänine geläýmen. Eger iş etmejek bolun, gelmeň men gapyma da, ýanyma da, ýatdan çykaryň şu hökümetiň beren gaty kniskasyn, siz onu hiç kim.
Eger siz internasionalist eser bolýan bolsaňyz, öz watanyňyza wepaly bolýan bolsaňyz, kasamyňyza wepaly bolýan bolsaňyz, watanymyzy kelläge eýdiler. Jenaýetkarlar. Durun garşysyna. Öz guruň çatmasa ogluň bar, gyýdyň bar, aktyň bar, doganyň garyndaşyň, giýegiň, gaýnyň çykaryn hemmesini orta. Garşylygy. Barın halkyň öňüne. Eger beýdüzgünçilik edýän bar bolsa, şolara da gözegçilik etmelisiz. Ta konstitusiýon düzgün düzülýänçä ýurduň içinde ýa-da keldelýänçä. Düşen, men size bir yıl bağlayan şu meselede. Durman, dıyınman göresin. Ertiden başlap yolunuz açık. Menden size ene şu hemme işlere ruhsat. Bir gel kapınızdan bir zat diyecek bolsa berin manglayna. Goloyunuza getirmem. Gelip bir internasyonel eseri ya on maslahatyny elurjak bolsa bütün o da akılanız durun şoňa arka. Etrapdan gelin, velayetden gelin. Ýadyňyza salyň 90-91-nji ýyllarda nähili işler edildi. Şoňa başlan. Hemmäňize degişli. Şol döwür başlyk, götlük, näme bolluňyz ýa şu guramada durarlar. Täzeden dikeldiň formatyny. İçiňizde 2-2 ýa haýyn çykýan bolsa, oňam elini aýagyny döwünde ýerden galmaz ýalydyk goýun. Menne size ursat. Ol jenaýetkar topar bilen hiç ýyl gatnaşyklara girmän geregini ýok. İyi bildiler halkymyzy, soýu bildiler halkymyzy. Innem halkda näme sudurgarly ötaýdy. O bizi garşy goýup owany uruşturup beren haram hor hökümet in owalary talipleri gujoklaşyp bere. Hanenni siz? Erti gelip şu taliple sizin hem kelläňizi alır. Şol uruşa gatnaşanyňyz üçin. Bilýärmi? Ona men öňünden aýdy. Size inni saýlary iki ýol bar. Ya şol haramzadalyň tarapyna geçmeli, ya da şu halkyň haqqy üçin ortaga köçe çykmak. Jan bermelen bolsa. Şeňmi? Şol men size aýdym. Ýol başçyňyz hökmünde. Ol bir günne bula bilen göreş tamamlanmaýar. Men oňa da düşünýän. Erti başlangyjy. Näme görkezi bilýän bolsaňyz ertiden görkezin. Inni bütün halka ýene-de bir gezek ýüzlerine şutaýdy. O näme etmeli hal muradaga nädip etmeli diýmäňde komment ýazaňyzy inniki ertiden başda indi biz şulyşetdik plan raýonuna diýip ýazyn. Ya şol işleri edildi diýip ýazyn. Şaňmy? Hemmämize degişli halk bar. Ine men size şonu aýdaýyn. Erti 21-nji awgust bütün halk bolup aýgytly hereketlere geçmeli gün. Men şu çykyşymy ýene bir gezek gaýtalap aýdýan, öz ýanymdan, öz dilimden, öz islegim boýunça eden çykyşym bitaýdy. Gurju mejlisem ýa-ni Milli Haraset Komitetyny da aýdamak. Özüm aýdýan. Sebäp jogapkarçylyk öz boýnuma alýan. Şol aňyrky özüni hökümet diýip tanatjak bolýan haramzady jenaýetkar topar başarsaňyz men suwda berim. Ene şu bilen men şu ýerde şu töhbetdeşligi tamamlap ýurtdaşlar oturun, oýlanyň, pikirleriň her biriňiz özüňize gerek netijeni çykaryn. Kommentlarda da isler pikirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Sag bolun, saglykda görüşelim.